Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Türkiýeden gelen habarlar bilen başlamakçy. Şol dünkü başa barmadyk ýörüşden soňra bir topar watandaşlarymyz saklanan ek. O arada şol mitingi gurmaýjylaryň biri ýanky ýaşyryp maňa jaň edip aýtdy. O halmyranda jemy saklanan adamyň sany 74 mi 76 watandaşymyz saklandy. Şolaryň ilki başda 6 sene içine aldylar, galandan soň boşaltdylar. Ol 6 adamyň 5-siniň hemme dokumenti düzüp bolan soň olaryň boşaltdylar. Ýene bir janany alyp galdylar şu taýda diýip. Ondan soň ýejesi bilen şu nerden agada çeldi. Ýurdun içinden daşyndan Türkiýeden ýene bir ýerden maňa jaň edip oturan adamlar gatken şol gyýyň akbaly bilen gyzyklanyp Degişli partiýasy bar. Şu partiýanyň agalaryny aýdypdyrlar, biz onu ertire çelli halas eder, seni advokat tuttuk diýip onu adyny menden soraýar. Barbardy men diýdim, bu boýun Degişli partiýasyna ýurtdum, soran olardan men habarym ýok, olar bilen hiç gatnaşygym ýok diýip aýtdym da. Ne soň şondan hemmede Türkiýede ýene bir habar geldi. Hanra daga berdi. Şol gyýy indi bu türme höküm edipdirler. Türme alyp barýan ekenler. Şol ýolda telefon edip aýdypdyr, boýdoşlaryna ýoldaşlaryna şol Murat diýen adam maňa kömek etjek diýdi, boýun halas etdim diýip aýtdy. Onu ben Amerika bilen görüşdüm. Ondan sonra taýda Narjan Muzafferow var, bizim watandaşym. Ol aýtdy, "Hanra daga menen diýdi, şu gyýdyk akbaly bilen gyzyklanýan, maňa da durly habar geldi" diýip men diýdi. Türkiýanyň Amerikadaky elçihanasyna jaň etdim, şu kabulhanasyna oturan adam bilen görüşip, Türkiýede bar bolan situasiýany aýdyp berdim, halkymyzyň düşen gününi, ýagdaýyny, näme üçin şu miting geçirilendigini halk tarapyndan. O gyýdyň mene şolar ýaly-ýalyda saklananlygyny we şonu azat etmek barady, erkinlige çykarmak barady. Görleşdim diýdi. Olar menden diýdi, haýyş etdiler, wagt soradylar. Näme şu günüň dowamında diýip maňa jogap bermedi. Men näme garaşyp otyrym. Ýöne eger ýagdaý şolar ýaly bolan bolsa bilen diýdi situasiýany monitor edip otyrýar kamerada. Eger Türkiýedaky şol gyýyda tutulan advokat işi başarmadyk bolsa, ýa şol gyýydy azat edip bilmedik bolsa, onun şondan habar berýärdi. Eger o gyýy türmäge kitilen bolsa diýmek boşaltmak basarylmanyda şu etapda. Onu Narjan Muzafferow aýtdy, bärde diýdi, biz diýdi, Amerikada ýaşaýan Türkmenistanly öz hasabyna advokat tutup, Amerikan advokatyny tutup, şu işi diýdi, dowam etdirmekçi diýdi. Ýöne şunu etdirmek üçin bize ilkinji nowbatda şol gyýyda tutulan advokatyň aýtmagy gerek, iş nä derejede dur, nä derejede oňa ýok diýildi ýa bolýar diýildi ýa näme sebäpler bildirilip bolgy diýip götürmäk edildi. Şonu aýtsyn, bersin, soňra başarmaýan bolsa ol men şundan işden el çekilýän diýip ardasyny ýazýar. Bizem şol işi öz boýnumyza alyp onu Amerikada şunu dowam etdirjek diýip aýtdy. Mesela bizim vatandaşlarımızda o taýda birinizden mümkinçilik uly, o taýda dünýä ady belli tanymaly advokatlar bar. Demek şolardan haýyş etjekdirler, gerek bolsa özlerine näme çykarmak bolsa, halk bolup ýygyna pulun törejekdir diýdi. Ýöne vatandaşyny türmede oturtmagyny biz ýol bermez diýip Narjan Muzafferow maňa şey diýip aýtdy. Şonuň üçin şol gyýyly akbaly bilen meşgullanýan adamlar zannedip Amerika Birleşiminde Narjana jaň etseňiz şol ýeterli. Düşünçün aýdym, näme bar, näme ýok. Onuň näme netije gelýäni öz aranyzda özüňiz düşünýärsiňiz. Bu mesele şeýle. Indi ýene-de bir wajyp waka
bir YouTube'da koyupdurlar, kanalda bar. Yankı Rusya Federasiyası'nın yani tanıymal jurnalisti Orta Asya, Merkez Asya boyunca ekspert Arkadiy Dubnov çıkış edipdir. Ona gelen maglumata göre Urwan Ulen körekeni ýa-da emesi giýewsi Nazar Recep koronavirusdan ölüpdir. Onun aýaly, ýagny Urwan Ulen aýallagyny olam koronavirus bilen agyr halda ana IVL aparatyna çatylyp ýatyr diýerler. IVL aparat diýmek orçadan tercüme etsek искусственный вентиляция легких diýerler. Adamyň öýkeni emeli ýagdaýda howalandyrmak, howa salmak üçin öýkeni ýelmeşme diýerler adama sürür. Demek bu kesel Dünýä halka ýokuşana, olara da ýokuşýan. Adalet bar diýmek bu dünýäde. Ýöne nä derejede bu habar dogry? Mesela ona aýdyp berem, men Arkadiy Dubnowy 20 ýyldan gowrak wagt bertanýan. Men ýeke ýerde adamyň ýalan maglumat berenni ýa-da barlanmadyk materialy okany ýadyma düşenok ady belli professional jurnalistler biri ekspertler. Ekspert olam şol Orta Asya boýunça, olam içinde de Türkmenistan boýunça. Ol Niýazyň döwrüne hemme çykdy. Bolşy ýaly ýurdun içinde bolup geçýän zatlary we dünýä jar eden adamyň biri. Hyzmaty gatkan Türkmen halkynyň öňünde bolan. Ýöne şoň beren maglumaty 100% dogrymy? Ya ol hökümet gaçyp gitmek üçin olar gelme milliardlar çogurlar puly barda. O ýüzüne operasiýa edip, 100 keşmini gidip, pasportyny çalyşyp, gidip, haýsam bolsa bir döwletlerde ene köşk satyn alyp, ömrüni pülpüllep ýaşajakmy? Belli de. Görür, wagt görkezler. Onu eger ölen bolsa, öldügi bor, ölmedigem bolsa, onu şoňa ady bilen jaýlynyň mazardan çykararsa, jesedi barlap görür. Şolmuş o dälmi? O hökümet näme bu halky samsypdyr diýen. Gitjek yerleri ýok. Jogap bermeli bol. Direm bolsa, ölen bolsa. Şeýle, şular ýaly Arkadiy Dubnovdan gelip, oşun habar şular ýaly adam. Bedensiniz hem kıyınsanız da onu öğrendiğiniz bilen. Enne şol mitingler barada ýene bir kağıtda aýdyp geçen, sonra ýurdun içinden gelen habarlara geçer. Şol beýinki şol bolun ýa başa barmadyk miting barada watandaşlarymyzda dürli pikir bardy. Her bir adamda bir pikir bar. Biri şol dogry edildi diýe, biri ýalňyş edildi diýe, ýene bir başgaça edilmeli diýe. Maslahatçı kan, tövrekden berilýän baha da dörlü. Elbette cemiyette bu ýalan bolmaly. Hemmemiz bir agda seredipden mana şu güne düşdük, diktatura. Ýöne berilýän pikirlerim, tekliplerim, analizlerim real durmuşdan yerden aýa öýdülmese ýaşyda. Mandan urdum galyjy aratda şanlar uzy. Soňa näme barsa şoňa degilýär. O komentlerim var. Ýöne diýjek bolýan zadım esasy da şu diýen ki başa barmadyk miting hiç kim bir park goýman. Onuň gaty bol. Ýöne adamlaryň kalbyna gaýgy bar, alada bar, umyt bar. Indiki mitingler şuňkydan ýa şuňky ýalňyşlardan saplanyp, şuňkydan hakly ýokary derejede bolar diýen. Geçilen zada baha vermek halkın ölmesi hakkı. Onu geçirmediği ve maydık bolacak geldi de. Sebep görüp otursunuz bunu. Halkın yüreği yanıktı. Yani şu ilçhandan öňü bolunak dip ne çay var aydık gelýär. Şu taýda hakykat gömülüp ýatana ady. Hakykat başga ýerden gözler tap bolýar. Ama diýen ki şu saklanan 70 adama da palet düşünür aýdypdyr. Geçirjek bolsaňyz hana 2-3 sany yer bar, 50 adam açaly şu taýda toplaňyz aýdy.
Şone daýmele kener ýok, bir ilçhanaň öňünden durjak diýdiler. Men şoňa maslahat berdim. Durman, gowusy ýöne ýeke-ýekeden geçden gidin, boýnuňyza plakat. Olan bolmady. Sebäp näme? 2 sany görli wagt belläpdir. Maňa jaňadan ýaşyryp 10 mir 30-da geçirjek diýip aýdypdy da halka. Emma beýleki geçirjek bolýardy. Sagat 1'e gelin diýipdi. Diýmek adamlar şol taýda 2 türlü, 3 türlü gruppa bolup gününden ýatyny şol merkezde ýa-da ilçhanaň ýerleşen töweregine geçiripdirler. Ondan soň Ulan aýdylşyna göre şo ýerde gruply adamlar ýaşaýar, ilçhanaň territoriýasynda kotejler bar. Ondan soň Türkiýe döwletiniň goralýan adamlaram şo taýda ýaşaýar. Harbalary beýlekler. O köçede şonda 3-4 adam var geçden hem harbalar sen saklaýar diýip aýtdylar. Men şo zatlar gödüňe tutup bolmajagyny odalan aýdyp geldim. Şo zatlary boljak ýerine delip. Umumy meýdançyly bellenip durşata. Indi başa sonra var. Ýerleşimi çukur diýip aýdan, ýanam çukuruş meýdanyna ýanam bir zady bar. Türkiýe halmyrada odalam aýtdym. Men soragma jogap bermediňiz häzir. Şuňa bir jogap berin. Näme üçin Türkiýede Azerbaýjanlylara miting geçirip bolýar, beýrusga Türkmenistanlylara bolanat. Vatandaşa bir Azerbaýjan Türk gatnaşyklarynyň o gadymdan gelýän taryhy bar. Bu iki milletin arasında SSR zamanına hiç terhet yok. Sonra tim çekildi de. Bulan şol doganlykly ýa-ni goňşulykly beýrek ýa-ni saçakly gatnaşyk ogly ýörüp çykarmak bilerdi. Ata-baba anyrdan gelýär däpdesurlar bar. Ýöne SSR döwründe bu milletin arasında terhet goýuldy da adamlar gatnaşyp bilmedi. Ýöne 90-njy ýyldan başlap Türkiýe döwletiniň birinji aglan edeni şu ähli döwletleriň içine Azerbaýjan bilen doganmy diýip çykdylar. Azerbaýjanyň aýty bilen doganmy Türkiýe döwleti diýip. Ene şondan nary bolar, ene geçen 28 ýylda ene ABD jyby döwlet iken bolsa bilen demalşy den. Türkiýe bilen Ermenistanyň oğullan gelýän dawasy bar. Onu özüňiz bilip otyňyz, mal taryh aktaryp otursam ondan soň mene bir tarap goýa adamýalyk bolup çykşapdy. Şonuň üçin Ermenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda nähili konflikt bolsun, düşüşmelik bolsun, dawa bolsun, Türkiýe elmeden Azerbaýjanyň tarapynda bol. Bolupdy, bolýar, bolur. Ine. Şu taýda nokat goýaýly. Şonuň üçin olar Türkiýede öz öýlerine ýaldyýa etjegini mediýa Azerbaýjanly. Bizde onu ýal mümkinçilik ýok, onuň boýuna almamyz gerek. Sebäp biz dilimiz, dinimizden bir bolsa bizim döwletimiz deňiziň aňasyna ýerleşen. Dene şol Balkan welaýatynyň deňiz ýaka şäherleri zatlary şol Azerbaýjanlylar bilen näsaçakly gatnaşdy diýmesek, Balkandan ýokary gitsen Azerbaýjanyň ýerde ýerleşýäninden bilen Sowet döwrüne adamlar köpüsi. Sebäp gatnaşyk ýokdy. Azerbaýjanly Türkiýe elmeden doganlykly, dostlukly, sazan bir bilen tansan bir dilem gatyp beýrek gaty ýakyn gitdi. Ne şoň üçin olara bize ursat ýok ýerine olara barlygy mendine şu ýagdaý bilen, şu situasiýa bilen düşündirip biljek adam. Onu ýene de şoňa bir deňduşurak sorak berilipdir. Näme üçin halmyran Kırgızstanyna ýa Ermenistanyna mitingler bolmagy mümkinçilik bar ýa halk edýärdi. Bizde şu zatlar edilenak ýa ýol berilenak ýa ursat ýokdy. Wagtjanyň öz ýurdumda nähileden de sen öz ýurdumda diýen. Şo dogry bolsa, ýalňyşam bolsa, ursat berilenem bolsa, berilmedigen bolsa ol öz watanyň. Näme dawa jenjeliň bar bolsa öz watanyňda diýen. Ine bir öýde maşgalada uruş töwüş bolýar. Näme bolsa şu öýüň içinde dilä goňşular bilen köçe çykyp ýyrmasyn. Olam şol. Ermenistanyň öz meselesini özü çözdü. Gördüňiz hana eskerlen, polislen halk bilen gujoklaşyp köçede gol-gola berip giderler. Wagt başarsak bizim şonu etjek, şoň ugrunda. Näme biz ýönükä ýerip polislere ýa harbalara ýa-da bir organ işgärlerini günne nasy çağırşady otyr. Halkyň arkasyna durun, halkyňyza kömek edin, halka gollap berin, halkyň tarapyna geçin diýip.
Biz olary aşyk gowy görerligimiz üçin edemdik ya, olary aşyk bolarlygymyz üçin. Biz gan dökmezlik üçin edýär. Şeýle biren ganyny türkmen dökmesin diye niyet bilen şular ýaly ýüzlenmäni kabul edýär. Ýogsa bizning dilimizde başga şorly dugly sözler bar aýtjak bolsa. Ýöne halkymyzyň hatyrasyny, gelecekki döwletimiziň hatyrasyny öňde soňda şol egrem bolsa, dogrum bolsa, maýybam bolsa, şol biziň halkymyz, bizde başga halk ýok. Ne biz şeýle millet. Ýaşasam şoň üçin ýamanam, agsagam togsagam. Satyjysam şoň üçin şogulçysam, watansewerim şo taýdy. Hemmemizem dowlet şurgonşy beýrek beýri. Indi biz nädip çözüşmeli? Ulkan mesele. Indi diýjek bolýan zatym, indi şol Kırgızlar, Ermeniler bütün millet bolup köçe çykdylar. Kırgızlar tüwelimi 5-nji mi 6-njy gezek prezidentini halk bolup köçe çykyp çalyşýar. Ýöne olarda birinji gezek köçe çykanda kimlerdi? Kırgızstanyň zenanlary. Şäp bular enede, ene ýöregi. Ojak. Bular watan üçin, gyzlar üçin, zenanlar üçin, watan biziňki ol watan tüweregini elin avtomatly gorumaly düşünjede, olar üçin bir öz höwürtkesi, öz jaýy şo taýda, öz çağajyklaryna guwunyp ýaşajak eneler, olarda enelik duýgu bar watandaşlar. Şoň üçin olar bizden erkeklerden kän duýgur bu meselede. Ine şoň üçin köp döwletlerde, parlamentde, hökümetde işleyen, rahmet çeken raýatlaryň 40-50 göterme aralygy zenanlardan bar. Şo döwletlerde de ösüş gaty ýokarydyr. Adamyň ömrüniň uzaklygy, insanyň saglygy, ilim bilim derejesine seretseňiz ine görersiňiz. Ana Finlandiyada 3 tane zenan döwleti dolandyryp gurulma sistemi. Men şoň üçin aýdýan, biz şo gullary ýetmegimiz üçin her bir adamy düşünmek gerek, biz näme etjek bolýar. Haýsy durmuşy gelecek özümizde biz arzulaýar. Onuň şonu biz nädip ýerine ýetirmeliň esasy. Ondan mitingler barada men ýene insan güýjü nokady goýaýyn şu taýda. Adam her işin taýýarlygy şol ediljek işden 10-si, 100-si agyrdyr we uzakdyr. Miting bir günde geçirilýär. Ýöne şoň taýýarlyk 100 gün etmeli. Kim plakatlar getirmeli, kim nämen alyp gitmeli, kim kolonna seretmeli, kim goragda bolmaly, kim nämen kömek etmeli, kim surata düşürmeli, kim näme geplemeli. Garaz kän sanasyň sowapka. Şu zatlar çözülmän mitingde işimiz ýok diýip men näçe edýär. Ine şu zatlar dogry, dürst çözülensem, ana Amerikada geçirilen soňky şol 2-3 tane siyasi çareleri dünýä tutark, dünýä Türkmenistan üçin SSR giňişligine dünýä tutark iş edip otyşyr. 4 sany zenanyň ýol başlygyna biziň garyn ähli watandaşlarymyz Amerikada. Gatnaşýan, gatnaşmaýan ählisi, hemmesi. Täp ol özü barmasa da el kömegini, pul kömegini edip oturan watandaşlarymyz bar otaýdy. Ine şolaň tagallasy bilen şu zatlar ýola goýly. Olaň üçin Teredin näil talantly ýaşlarymyz bar. Özüňiz görüp oturýarsyňyz. Günni bir ýaş ýigit ýa-da çykyp oturup, orta ýüzüni açyp, "Mene men bar watanym üçin." Berekella 100 ýaşa. Ine biz şular ýaly adamlar bilen bir halk ýa millet. Bir jagy hany goşgo kapdyr bir minutlyk. Biz yerlilik aýtmalyn, biz türkmen dip öz adymy tutalyn. Berekella, şeýle talantly adamlarymyz bar. Ine ýüze çykyp dura türkmen. Şoň üçin mitingli meselede ilki taýýarlygy gerek. Taýýarlyk etmek üçin sabırlylyk gerek. Jan watandaşlar, howlukman, howlugyp gala alyp bolmaýar. Düşmanymyz tanamaly biz. Ol her yerden urup girip nädip biziň sesimizi ýatyrjagyny bilenär, nädip bu halky ýok etjegini bilenär. Biz hem şolary bir öz ýalňyşlarymyz bilen indi tutaryk berýärse, şeň biz bir arkaýyn iş etmän derede biz başga zatlar bilen meşgul etmän mejbur edýär şol hökümet.
Şoň üçin gaýrat edelin, bir ätjek ädimmi, etjek işimi bir öňünden oýlanşalyn, ondan soň gerek bolsa beýrek maslahat soraly. Her kişinin akıl kasesi doğrudur diýip özüne hasap edýärse, ýöne maslahat diýilen zat artykmaş bolmaýardy. Isle al onu kelläňe sal, bolmasa da elin tersine dönüp goýar ýöne. Maslahatly biçilen dolan gysga bolmaz diýip atawaby türkmenlerimiz aýdyp geçipdiler. Inni şoň üçin inniki mitingler ediljek bolsa, gaty taýýarlyk edilsin. Howul hary haydan hay bu taada dargap yatan köşede yatan hakimiyet yok. Olaram kanun hükmen berjekler görünüp durdu. Ýöne ýekýärde eger şol harbylar egini pagollar halkyň tarapyna geçip Gurban Gulyň elini götüne danyp ýygnasalar ene şondan da kanun hükümsizlik bolar. Olary da ondan eden işler üçin halkymyzyň özü taňry ýarkasynda ederdik ben düşünýär. Hiç kime gerek gal beýlek kanyny dökmek. Yani ol haramlardı, halkın kanını dökmekten kaçacaklar. Sen görünüp durdu, hani adamlar paçkalap, kırılıp yatıyor, azarına da der, hani bağlık tutubayla, özümü daydı. Yine yurdun içine geçtik. Yemeden Çarcavun, onkolog keselhanasına, ahli medisin personali, doktorlar, medsestraları, sanitarkalar, hem mecburi 10 gün beri qabalıyatı hiç gündaşını çıkarın atladı. Ýanymış, demek şoň içinde kesel bar. Şo ol ýanky gelen boğazdan gelen bütünün ýasaglygy saklaş guramasynyň gelen komisiýa bar. Olar şo gelene şu benneler akyp şo tak ýygnapdyrlar. Demek içinde kesel bar. Demek kesele mewja urupdy. Hemmesini kapsyny ýapyp içine saklap atýarlar. Halkymyzdan bir dilsiz agasyzlyk bolup atdy. Ana olgun aýtdy, ýanky Aşgabatdaky merkezin işgalerin näçesini kesel bolan. Evet. Sonra da yine de şol ýanky görýäňiz, däniň etrawynyň hakimi ýanky Hasan Mätguliýew keselleniýär boldy diýip aýtdy. Indi şuň habar geldi, onuň ogly, şatýory, garyndaşlary onuň bir topar adamlaryň gaty agyr ýagdaýda çağalary keselhanada ýatyrdy. Koronavirüs däl ona näme bi? Sonra Nevit Dağ'dan haber geldi şuun. O da laydıktık da Nevit Dağ'ın Balkanavat diye tutuyorlar da teyze adi. Nevit Dağ'ın şu infeksiyonlu keselhanası duruşuna şu hastalardan doğalı diye keselli deyip almayanlar. Sonra indi son önkü travmatologiya, kardiyologiya bölümleri var. Bulara minni yapılıp içindeki hastalar başka yere uğradılıp ya öyüne uğradılıp yine bir iki yerde de sol yankı koronavirüsle kesellerle saklayalım. Ol hükümet diye maskayı koça çıkın yoğun kadar. Böyle adamlar maskayı koça çıkıyorlar diye. Halmırada yani olur işe gitmek için avtobusları minmeli. Onun için kırıyında kıyın adamdan yani. Yine sana keselçilik. Bankların önünde nobat. Yani dükkanların önünde nobat. Şimdi bir gelen komisyada Türkmenistan'a koronavirüs yok diyen adamlar begencini o yatıran toylarını tutup başladılar. O oraya oturuşup ne görüp oturuyorsunuz. Hükümet şu zatları karantin giyrilmese milletin hemmezi gırılıp kuturcu. Şunu düşünün aksal hükümet. Beyleki devletlerde näme edilýär? Bir ay, 2 ay karantina alınırsan, şol keselçilik aşağı düşdüler. Son hükümet onu kontrol edip başladı. Näme üstü bilen şol aparatlaryň üstü bilen ýa-da bir beyleki emeller var. Gönü dermanı bolmasa da dermanly edilen işler var ya, hareketleri. Adamlar izolasiýa aldylar. Bizde bolsa izolasiýa alynan näme üçin lukmanlar öyle? Demek Lukmanlar keselliğin yanına varın öğülerine koru instrümenti yok ya, yüzünde maskaları yok, yeterlik değil. Onun için adamlar keseller batıyor. Ola pikir etti, 3-4 adama ya onun 5 adama her velayetten tersik olur, öldürenden o kesel durur mu kadir? Yok. Ola adamlar keselhana gelmek eyyam her biri onun 100-200 adam keselleri, yokuştur kelelere.
Yani onun özgedegini bir ay, 2 ay möhleti var. Şu içinde kesel dörapsan beýle ýaýramak üçin. Oňa çel olaram ýene şon çağdan da keselledi. Ene watandaşlar, bolýan ýagdaý şol, nebitdadan ýagdaýym şol. Annoň diýe şol erengene adamlar öýküni erengene almak üçin erengene nowbata durýarlar diýe. Daňdan sagat 6-da şuň bardım daň atandan ýa-ni sagat öýlen 6-da geldim. 12 sagatda nowbat ýetmedi bana. Pikir edip görüm. Näçe adam nowbata durýar erengene geçmek. Gerekmi şo tak adamlar öýşürmek hökümet. Näme üçin onu şuraya hop bar bolsa örengen 12 sagat diýse şol 2 mene 24 sagat diýse denne bolana hökümet. Ha, adamlar nowbata durmaly. Bizde hökümet ýok watandaş. Ondan ýene de başy aýdylmaly zat gaty kän boly ýöne buňky diýjek bolýan dadym ha, ene Hindistan bar. Mun hökmen aýdym bu. Şol bana habar geldi şol Amra dagy şol aýyň 18-den 19-na geçilen günü Hindistanyň bir samolyot boşlugyna uçup geldi aşgabada. Öz adamlar niýe narkitmek. Şunu bilip biz ya elçixana zaň etdik, haýyş etdik. O gaýrat edin şu taýda ene näçe aý bäri ýatan agyr hastalamyz bar. Şular bir ekidin ýurda diýip. Ýok. Hindistanyň howa ýollary alanak şunu diýe. Hindistanyň howa ýollaryny biz zaň edýär. Ýok, bizde hiç bir garşylyk ýok. Akadýan bolsa biz ýükläýrik, aýtan bize bäşaý bolar diýip aýtdy diýerler. Ýene de elçixana naýlyýat bol elçi diýdi. Biz siziň işiňizde diýdi. Bize aýtdyk diýär. Näme üçin onda siz elçixana adamlary, elçiler häzir şu samolyotdan Türkmenistana uçup gidýänizde halka uçup gitmäge ursat ýa razylyk ýok. Bina hil bolýar diýdi. Bar gün bol şu taýdan ardyň kim aýtsa şoňa aýtdym. Ine gödök jogap berdiler diýdi. Adamlar diýe harmran daga şol pullary gotaryp ýygyna şo martda zatda gaýtmaly adamlar bar. Indi köçede ýaşaýar. Şo hassa halym. Sebäp ately төлeme pulum bolmasa nerede ýaşajak? Atel çykyrýar köçe. Zor. Çağa döwrümizde kinni kinolaryny görkezden adamlar köçelerde ýatýar, Bradiýaga diýen kino. Şolar gör ağlardyk da nähil güne düşdi bu millet, nähil beýle bolýar. Maňlaýmyzda bar eken, indi bizim türkmenlerimiz Hindistanyň Bradiýaga bolup ýaşapdy, özlerim keselli adam. Bilen şeýle. Şunu bir harmada aýtyp berseňiz ýeterseňiz. Men kime ýetirýär? Ýene diňlejek özümiz ýaly garyp halk, o biziňkilerin hemmesi hani ýurduň içinde deň ýarsy. Keselçilikden, açlykdan gyrlyp oty. Daşyn naklaryň biýalaçlykdan näçegini bilmän uruny oty. Hanmyň ortasyna naky çölgüt. Gözde ýaz giýje günü häzirlikçe tapyp bolana içindäkilere ýerinden galmagy roboty ýok. Daşyn naklaryň içine girmäge mümkinçilik ýok. Ýolun hemmesi ýapyp bardy geldi ýalňyşyp häzir Türkmenistanyň terhedin bozup barsaňyz boldy senden terrorist nomer 1. Ya birinci nomerli terrorist. Edildi de oğlum. Bir gezek de, 2 gezek de. Eger käşke şu Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan 2 milyon adam bir çukura tükürip bir günni Türkmenistana tarap süýşdi, onu mesele çözülür. Ýöne biz şu ýurduň daşyndaky 2 milyon ilaty şu gün düşünürip bilen daga ýurduň içindaky galan halkymyza kömek etmegi gerekdi. Sebäp adamlaryň köpesi Oleşekde yüküm yok, yıkılsa havarım yok. Men özüm daşary ýurtda, çağılym daşary ýurtda Türkmenistan fiýlalaydım, men topuğumdan ip ýaşap otururlar. Olar hiç asan watanyňa mogly bolman, watanyň gyýly bolman. Peşmek ýaly ýelewser. Olar üçin bir günüm hoş günüm. Ol watan, döwlet, halk bular ýaly alady. Ýok olar adam. Şonuň üçin bu daşyn naklar bir güýç bolup barmasa 100 adam varsa, 1000 adam varsa, 140 ya 160 min tane egni pagonly, eli yararly hökümet işgärler näme? Ol 1000 adamy duran ýerine mäsarup gedip öwemezmi? Bilim sonra. Şoň üçin biz her iki variantyn teredip otur. Ýollar açylmasa, ya içinden halk taýýar bolmasa, ya daşyn naklar biz hemmemiz taýýar, şundan başlap Görüşe diye Türkmenistan'a taraf deyip karara gelmeseler.
onu birin ädirlikçe edibiljek işimi diýip vatandaş. Ýöne üstüne işlenip otyr, ýurdun içi bilen, ýurdun daşy bilen, o kän gürleşilýär. Adamlar bilenem, guramalar bilenem. Ýöne häzirlikçe agzymyz doldurup şu zady edýäs etdik diýip gomparyp gürlemäge bizde hiç mümkinçilik ýok. Aşo geregem däl bolar ýa-ni dünýä boşluk bilen edilse ýaşaýan bir iş. Onu ne vatandaş şu ullukça sağ oturun, sağlığını, sağlıkta görüşelim.